الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب, ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا معشر المسلمين من يعذرني من رجل قد بلغني أذاه في أهل بيتي فوالله ما علمت على أهلي إلا خيرا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبشري يا عائشة فقد أنزل الله براءتك وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Aziz gadyrly, hurmatly, muhlis, mutedeyyin musulman byradarlar! Hemmeleriňizden muaddibana haýyş şul ki, namazda okulýan Durud şerifini bir mertebe yhlas bilen okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahime we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 144-lenji dersi 144-lenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Waky'aýy Ifk. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hanywadasy enemiz Hazreti Aýşe Siddyka razyýallahu taala anha Siddyka, Afifa, Zahida, Abida Razyýallahu taala anhaga şul gazwadan wapas gaýdan tyllasynda munafyklar töhmet we buhtan etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem olaryň hanywadalaryny Bularyň özi merdiň içinde nauzubilla beslemeklik üçin bular her rakam tohmat we buhtanatlar etdiler. Amma netijede enemiz Hazreti Aişe Siddiqa radıyallahu taala anhanyň iffatu pak damanlygy we olaryň Baraatyny Allah tebarek we taala öz Kelamy Mukaddesynyň aýaty şerifelerini nazyl etmeklik bilen beýan etdi. Munafyklaryň munafyklygy we munafykana hyslatlary zahyr bolup, olar ýüzgara bolup, kyýamataça şermendeligi, ryswalygy, betnamlygy özlerine satyn aldylar. Huzurlaryňyzda Şul wakea azrak tefsil bilen beýan bolmaly. Çünki bul wakeanyň özi hem şul Gazwe-i Muraýsi, Gazwe-i Beni Mustalykda wukuwa gelenti. Şol jähetden muny sirat-u sawanih nigarlar tefsil bilen ýazypdyrlar. Muny eşidip, Bizler mundan köp bir ketde-ketde ibret we sabaklar alyşlygymyz zerury. Kablan eşitdiňiz ki, şul gazwada munafyklar iştirak edipdi. Köpüräk gazwalarda munafyklar goşulan ýokdular, iştirak eden ýokdular. Birnäçe gazwalarda musulmanlarga maly ganymatlar hasyl bolup, Salymin u Ganymin bularnyň özi wapas geldiler, dolup-daşyp, munafyklar emendiler. Bizlerem gitsekdi, kaşki, bizlerge hem şunça mallar, döwletler nesip bolardy. Aýanda sapar indi kaýsy bir ýere jihada gitmeli bolsa, bizler hem syrp mal üçin goşularys diýip öz ortalarynda meşweret etdi. Bolmasa, Şul musulmanlaryň içinde bir tafryka-u helal taşlap, öz içinde bir-biri bilen taşlarys, başga iş edip bilmesek, fakat şul niýetde bularynyň özi iştirak edipdiler bul gazwe-i Beni Mustalykda. Ibn Ubeý ibn Salul reisul munafikin birnäçe afrat we azalary, neferleri bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem olar özleri bizler gitjek diýip şelle bolandan soň bulara galyň hem diýmedi. Bular gitdiler. Kablan eşitdiňiz ki musulmanlara kamyýaplyk hasyl boldy. Kawmy Beni Mustalik şikest diýdi. Gaçdylar. Mallaryny, aslahalaryny, famillerini hemmesini taşlap gaçdylar. Musulmanlaryň eline köp beren maly ganymatlar geldi. Bular Salimin we Ganimin fethu nusratu kamýaplygy hasyl edip gaýtjak pillasynda munafyklar haset edip, içgarlyk edip bir gowga turuzdy. Jenjal turuzdy kablan eşitdiňiz ki, bir iki sanak gödegiň suwuň üstünde sene-mene aýdyşanlygy üçin bul gepi ketdeldip, munafyklaryň reýisi Ansar sahabalary muhajir sahabalaryň üstüne götergiledi. Kablan eşitdiňiz tefsilini. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bul munafygyň ýakan oduny baryp öçürdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, goýuň bu rakam gepleri, Da'uha fe inneha muntinnetun, bu rakam gaýbatu, tohmatu, bohtan, sabbu, şatm, sökmekligu, uruşu, jenjel, Bul gawgalary goýuň bularyň hemmesi bir porsy is ki bul hemmäni bedbudar etýä we hemmäni ýekgörünji etýä şol jähetden bul gepleri bul naittifaklyklar goýuň diýip paýgamber sallallahu aleýhi we sellem birnäçe nesiýet we wesýetler bilen goýdurdylar. Amma soň ýolda Enemiz Hazreti Aişe Siddiqa radıyallahu taala anha Allah Taalanyň kaza we kadary bilen bularyň özi karwandan aýrylyp galan ekeni. Soň Medine-i Munawwara gelenden soň muny munafyklar bir ketdeken gep gurşap Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň zewjeýi mutahhara, afifa, zahida, abida aýallarynyň üstüne bular bir gep gurşadylar munafyklar. Amma bul gepi sened subuda ýetirip bilmän, bil ahyret jezaý amalyna ýetişdiler, bul dünýäde hem we ahyretde hem. Bul wakyany ba tefsil Buhary şerifde we başga syratyň kitaplarynda Fethul Bary, Buhary şerifiň şerhi we Ibn Ishak. Taryhy Tebri, Al-Bidaýa wan-Nihaýa, tamamy Sirat we Sawanih nigarlar batefsil beýan edenler. We munuň tefsili wakyasy Siratyň kitaplarynda gelýär ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şul gazwada enemiz Hazreti Aýşe Siddiqa radiyallahu taala anhany alyp giripdiler. We perdäniň hukmy nazyl bolan te aýallarga erkeklerden perde etmekligiň hukmy nazyl bolan te Pygamber sallallahu aleýhi we sellem enemiz Hazreti Aýşe Siddiqa radiyallahu taala anhaga bulara alaýda bir düýe we düýäniň üstüne ýüklär ýanak kejebe kejebäniň üstünden perde tartyp hem çynaniki bizleriň üstünde kablyn rowaç bardy toýlarda gelin alyp gelen pillan alyp giden pillasynda kejebäniň üstünden Çardak gurap, onuň üstünden perde taşlanyp, şonuň içine ýükläp alyp giden ýörte, hiç kim gören ýok içindäki oturan aýallary, kelinleri. Ana şo rakamda kejebäniň üstüne hawdaç gurşaldy. Enemiz Hazreti Aýşe Siddiqa radiyallahu taala anha gerek-ýarak zatlaryny alyp, düýäniň bir tarabyna çiginjeklerini şol kejebäniň ol-bul gerek-ýarak asbaplaryny goýup we bir tarabyna özleri münüp oturýardylar. We aýallar her iki nefer, üç nefer alaýda kejebä münüp olar alaýda özleriniň düýeleri alaýda we özleriniň jemaaty alaýda Soň gitjek bolan tyllasynda sahabalar göterip, kejebäniň daşyndan göterip, düýäniň üstüne goýup, ýükläp, hereket edip gidibermelidi. Enemiz Hazreti Aýşe Siddiqa radiyallahu taala anhaga mana şul gazwada alaýda özlerine bir düýe we bir kejebe Pygamber sallallahu aleyhi we sellem mukarrer edip berdiler. Güzeranyň gerek-ýarak asbaplary, ki haýma gurulan pillasynda o ýerde, musafyrlykda, iýer ýanak, içer ýanak zatlar, esbab-u alatlar, bulary hem kejebäniň bir tarabyna ýükläp, bir tarabyna özleri oturýardy. Bu üsti bürelen hiç kim gören ýokdy. Sahabalardan tört sanak nefer baryp, her ikisi kejebäni göterip, düýäniň üstüne goýýardylar dänigim, ýükläp soň düýeleri birek-birine çatyp, soň hereket berýärdiler. Gidişde hem şu rakam gitdiler, gaýdyşda Fethu nusratu kamyýaplyk bilen, izzatu abru bilen, hoşluk bilen gelýärdi, amma munafyklar şu rakam birazrak jenjel tapandy. Ýolda haýsy bir mantykada mutawajjy boluň. Agşam ýatmaly boldular. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ferman berdi ki şu ýerde ýükleriňizi düşüriň, düýeleriňizi daňyň. Ta ertir namazyň wagtyna şu ýerde aram almaly we ertir wagt bilen namaz okyp hereket etmeli. Ertir namazyň wagtynda mutawajjih boluň. Hereket etjek billasynda Hazreti Aýşe Siddiqa razyýallahu taala anha enemiz bular öz kejebelerinden düşüp, indi karwan hereket etjek bolup otyr. Bir kazaýy hajat edip geleýin, ýeňlik geleýin diýip, bularynyň özi uzakraga gitdiler. Soň bularynyň özi ýeňlinden soň kazaýy hajat edenden soň gaýtjak pillasynda bularyň boýnundaky turjak pillasynda boýnunda bularyň bir monjukdan läkedi bardy. Bazı rowaýatlarda diýip teňňeden teňňe monjuk goşulyp dakylan. Ony hem Hazreti Hafsa radiyallahu taala anhadan amanat alyp gidipdiler. Özleriniňkäm däldi. Şol boýunlaryna dakylan tubul üzüldi. Bul gijäniň garaňkylygy soň muny çöplejek bolup bularyň özi şo ýerde güýmenip galdylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wagt ferman berenti tizräk ýükleri ýükläň hereket edeli. Şol alçalda garaňkylykda. Hada hemmeler goşlaryny ýüklediler we tör sanak nefer gelip, enemiz Hazreti Aýşe Siddiqa razyýallahu taala anhanyň kejebelerini hem ýükledi düýäniň üstüne. Ki olarynyň özi özleri hem jesamet lihazyndan hem zaýyf, arrykdy, onça agramam ýokdy. Bu şu kejebäniň içinde barlygyny, ýoklugyny bilmediler, ýüklän adamlar şol ugra ýüklediler dänigim, kejebäniň öz agramy bilen, ýük ýaplaryň agramy bilen. Bularyň barlygyny bilmän kejebäni ýüklediler. We başga hemmeler amada bolanty karwan hereket etdi. Bular hereket edip ýaňy gözden ýiten pillasynda Enemiz Hazreti Aýşe Siddiqa razyýallahu taala anha bular şol üzülen monjuklaryny, läketlerini jemleşdirip tapyp alyp, bularynyň özi tizlik bile geldiler, gelip görse karwan ýok. Garaňky kaýsy tarapa gidenem belli däl. A gündiziň güni bolsa yzyndan çapalasa ýetibem aljakdy, tapybam aljakdy, lekin garaňkyda nirä gideni hem belli däl. Soň bularyň özi Günde geldi ki, karwana-ha gidipdir, men indi kaýsy tarapdan muny tapyp alaýyn? Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem gündizlige çykandan soň habar tapsalar, yzymdan nefer ibererler. Ýa özleri gelerler, men şu jaýymdan gymyldamaýyn, eger jaýymdan gymyldasam ýiterin diýdi. Ol bir çöl biýaban. Bir ýere gymyldaýarsa, ýitip gitjek adamyň özi şol jähetden şol jaýyndaki kejebesi bardy, düýesini çökeripdiler. Şo ýerde bularynyň özi ertir namazyny okyp, we şo ýerde bular kellelerini goýan ekenler we uklap galan ekenler. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Safwan ibn Muattal Salami radıyallahu taala anhu bir sahabaga şol makamy Muraýseden gaýtjak billasynda bularga ferman beripdi ki sen galgynyň yzda Galan-gaçan zatlary jemläp, serişde berip, karwanlar göçenden soň, hereket edenden soň, sen şu meýdandaky galan-gaçan zatlary jemläp, soň gelginiň diýip. Bular karwandan hyla yzda gelýärdiler. Şul karwanyň ýolundan bular geldiler. Meýdan ýagtylanty, gün ýagtylanty. Bularynyň özi ýakynrak geldiler, görse enemiz Hazreti Aýşe Siddiqa razyýallahu taala anha bularyň özi uklap galypdyrlar. Gören ugra bularyň özi belent awazyn aýtdylar, Inna lillahi we inna ileýhi rajiun. Bu näme gep bu? Enemiz bu ýerde uklap galypdyr. Hazreti Aýşe Siddiqa razyýallahu taala anha enemiz aýtýar ki, Bularyň sesine oýandym diýýär. Inna lillahi we inna ileýhi rajiun diýdiler. Bu bir şurakam bir taassufa war. Bir wakyýa bolan tyllan bir hadysa bolan tyllasynda şuny okymaklyk sünnet, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sünneti. Şurakam bir wakyýany eşitseň, hadysany eşitseň, bir adamyň wefat edenini eşitseň, ýa şurakam bir bir müşkül bolan wakyýany, hadysany eşitseň, Inna lillahi we inna ileýhi rajiun diýmeli. Hatda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir gün öýünde Hazreti Aýşe enemiz oturan tyllasynda maýdalyk çyralar bardy, şu çyra öç, çyra öçdi. Şu çyra öçen tyllasynda aýtdylar inna lillahi we inna ileýhi rajiun. Soň enemiz soradylar, bu çyranyň öçenine siz böyle diýip aýtýarsyňyz. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, musulmanyň üstüne bir adna terin müşkül gelse hem şul duany okymaly diýip subhanallah diýip. Inna lillahi we inna ileýhi rajiun. Bizleriň hemmämiz Allah Taalanyňky. Allah Taalanyň kaza we kadary bilen her bir müşkülat ki gelse bizleriň üstümize Hudaý Taalanyň kaza we kadary bilen gelýär. Bizler Allah Taalanyňky we Allaha tarap bizler ruju etgüçi. Hazreti Safwan ibn Muattal Salami radıyallahu taala anhu bilmän gözi düşdi gördü enemiz. Şol ugra inna lillahi we inna ileyhi rajiun okydylar danigim. Bular yza süýşdüler, yza döndüler. Ýüzlerini o taraba döndürdiler. Enemiz bu sesi eşidip oýandy. Görse bir sahaba, bular hem fawran öz ýüzlerini ýapdylar danigim, özlerini baperde edip oturdylar. Hazreti Aýşe Siddiqa razyýallahu taala enemiz kasam içip aýtýarlar ki, Men Safwan ibn Muattaldan şol istirjadan başga bir agyz gep eşitmedim diýýär. Hiç öýle-pöýle diýmediler. Men özüme perdäni tutandan soň, düýäni meniň ýakynragyma getirip çökerip goýdulardan özi aňrak baryp durdular diýýär. Subhanallah diýiň owaz. Soň men düýä mündim diýýär Hazreti Aýşe Siddiqa radiyallahu ta'ala enemiz. Wallahi ma kellemeni kelimeten we la semi'tu minhu kelimeten gaýra istirjaihi. Meniňle bir agyz gepleşen ýok, bir agyz gep ondan eşdem ýok istirjasyndan başga. Düýäni getirip meniň ýanymda çökerdiler, özi aňrak baryp durdular we men perdämi dürüsläp düýäniň üstüne mündim we soň gelip düýäniň noktasyndan idip gaýtdylar diýen. Günortanrak wagtda hawa gyzandan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem kaýsy bir mantykada aram almaklyk üçin Şo ýerde kejebelere ýükleri ýazdyrmaklygy emreden ekeni. Şo pillasynda habar boldular ki, oho, Hazreti Aýşe Siddiqa radıyallahu ta'ala bir galypdyr. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yzyndan gaýtjak bolup duran pillasynda bular göründi. Hemme merdi mutawajjy bolup garaşyp otyrdylar, näde galdyka, nirde galdyka, näme gep bolduka? Şol halatda Safwan ibn Muattal radıyallahu taala anhu bular enemiz Aýşe Siddiqa radıyallahu taala anhany düýäniň üstüne mindirip bularyň özi iýdik geldiler. Getirip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanynda düýäni çökerdi. We bularyň özi düşdüler dänigim aýallaryň ýanyna, öz jemagatlarynyň ýanyna gitdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bulardan weziýetlerini sorady. Ana münafyklar gabyr ketdeken bu ýerde gep peýda boldy. Bir desise gurşamaklyga, bir buhtan gurşamaklyga, töhmet gurşamaklyga Munafyklar hys-hyslamana şurup etdi, pys-pyslamana şurup etdiler. Bu näme gep boldy? Bu nirden geldi? Bu näde galdy? Bu näme üçin bu rakam boldy? A seniň näme işiň bar şu rakam bolan bilen sen Allah'yň bendesi bolsaň, Resulyň ummaty bolsaň, sen öz gamyňda bolmaly, öz fikriňde bolmaly. Resulullah'yň hanawadasyna, sen öz eneňe bu näde galypdyr, näme üçin galypdyr, näme bolupdyr bu guftugun şurup etdiler dänigem. Bular bir azara tohmat-u, buhtan-u, propagandany öz ortalarynda şurup etdiler. Amma musulmanlaryň hiç haýsy bul gepe goşulany ýokdy. Näme üçin ki musulmanlaryň 100% fisat Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge we öz enesi Aýşe Siddiqa radıyallahu taala anhaga olaryň etimady kamyly bardy. Şol jihetden olaryň agzyndan hiç haýsyndan zerre barabar bir Tohmat-u buhtanyň gepi, bir nahak-narawa gep olaryň agzyndan çykan ýokdy. Emma munafyklar öz ortalarynda hys-hyslaşyberdiler. Bular her rakam gürrüňleri aýdyşyberdiler. Bilahyra soň bu ýerden salkyn düşenden soň hereket etmeli boldy. Medine-i Munawwaraga geldiler. Medine-i Munawwara gelenden soň munafyklar has ökderäk Öňki gepi hem goýup, öňki jenjeli hem goýup, bul gepe daman urup, bul gepi mantykalarda ketdeltdiler ki pygamberiň aýaly bul galypdyr ýolda, Safwan ibn Muattal bilen bile düýä münüp geldi, bul näme gep boldy, näşe bu rakam boldy, ana bul gepi bul bedbahtlarynyň özi, bul Rezil-u zelil, Huda we Resulyň duşmanlary, din-u Islam-u Kuranyň haýynlary, bular Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň taýýyba, tahyra, afyfa, abyda, zahyda, ki onuň nikasyny arşda Allah Taalanyň özi gyýanty. Subhanallah diýiň bu awazy belent. We onuň atasy Abu Bekr Siddikdi ki, Allah Tagala oňa asmanda Siddik diýip lakap berenti. We onuň hanawadalarynda zamany jahiliýetde musulman bolmazdan owal hem zerre barabar onuň hanawadalyna, familiýasyna dag degen däldi. Şu rakam bolarmy boldy. Ba taharatu, ba iffatu, pakiza handan te. Amma zitlik, inatlyk, munafykat, bugzu adawat her kança pakiza adam bolsa hem onuň şanynda her rakam gepi aýtdyrýar. Bul bedbagtlarynyň özi tohmat u buhtan etmeklige şuru etdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem gaty perişan boldular. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu gaty perişan boldular. Sahaba-i kiramlar Hazreti Omar razyýallahu taala anhu şul gürrüňi kaýsy bir ýerde eşitdi. Şu rakam gürrüňler bar munafyklar şo diýip aýtdy. Hazreti Omar razyýallahu taala aýtdylar ki Subhanaka haza buhtanun azim. Allah tebarek we taala özi pakdyr. Pygamberimiziň aýalyna bul gepiň özi munafyklar tarapdan bir ketdeken bohtan bol. Meniň zerre barabar bul gepe hiç bir şekim ýok diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Hiç meniň bul barada iştibam ýok diýdi. Sahabalar hemmesi şo diýdiler. Her kaýsy eşitse aýtýardylar ki Subhanaka haza buhtanun azim. Amma munafyklar bir gaýry daman urýardylar. Bir gaýry şul gepi merdiň ortasynda gorjaýardylar her tört sany nefer bir ýere birigen tyllasynda. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gaty teň galdylar. Amma bular Allah Taalanyň bir imtihanydy. Allah Taalanyň bir azmaýyşydy. Musulman wakyýlary we munafyklary, Resulullanyň duşmanlaryny, Islam we Kuranyň haýynlaryny Allah Taala saýlamakçyndy. Olary zelil we reswa we har etmekçinti kyýamata çenli. Şol jähetden Allah tebarek we taalanyň kaza we kadary bilen ana bul hadysa, bul wakyýa, bul wakyýa ifk, bul wuku'a geldi. Munafyklar öz munafykaçylygyndan gaýtmadylar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir näçe sahabalar bilen meşwere etdiler ki, bular her ýerde şu rakam gürrüň aýdyp ýörler. Şu gürrüňi agzyndan goýan ýoklar, näme ederis? Hazreti Omar razyýallahu taala anhu mutawajjih boluň. Bular aýtdy ki, Ýa Resulallah, Hazreti Aýşe Siddyka bilen siziň nikaňyzy kim gyýdy diýdi mutawajjih boluň. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, meniň nikamy Hazreti Aýşe bilen Allahtanyň özi arşda gyýdy diýdi. Subhanallah diýip awaz bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge Hazreti Omar ibn Hattab aýtdy ki, Ýa Resulallah, siz howsala ediň, siz sabr ediň, siziň hanywadaňyzda, siziň familiňizde zerre barabar iştiba ýok. Tez pursatda Allah Taala beraat u pak damandygyny elan edip, münafyklara özi zelil u har eder diýdi. Subhanallah diýip awaz bilen. We başga Hazreti Usama bin Zeyd radıyallahu anhu bulardan meşwere aldylar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem we hemçe Hazreti Ali radıyallahu anhudan meşwere aldylar. We başga bir näçe sahabalardan meşwere aldylar. Hemmesi aýtdylar ki, Ya Resulallah, Siz sabyr ediň. Allah Taala özi siziň baraatyňyzy we siziň ähliýäňiziň baraatyny izhar edip, munafyklaryň jezasyny Allah Taalanyň özi berer diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabalar bilen meşwere alandan soň bir gün mutawajjih boluň. Mesjide kowumlary üýşürdi. Sahabalary, munafyklar hemmesi jem boldy. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar: Ya maşarul muslimin, ey musulmanlar, men ya'ziruni min raculin kad balagani azahu fi ahli beyti. Eý musulmanlar diýdi, maňa kim kömek we hemkarlyk etjek ol adamyň barasyndaky munuň ýaramazlygy, munuň towtyýa we tohmat we bohtany hadden aşyp meniň hanywadama ýetişdi diýdi. Owalam edip ýören zulumlary az däl. Meniň üstüme, meniň sahabamyň üstüne. Ahyrynda bu zalymyň zulmy, tejawuzy, tohmatu buhtany biziň hanywadamyza ýetişdi. Şunuň mukabalasyna maňa kim nusrat etjek, kim kömek etjek diýdi. Hazreti Sa'd ibn Muaz radiyallahu ta'ala anhu Ansar kowmuň kabileýi Aws, Aws diýen kabylanyň kettekel serdary bolýardy. Bul jaýyndan turdy. Turup aýtdy ki, Ýa Resulallah diýdi. Ýa Resulallah, eger meniň kowmumdan size kaýsy bir nefer yza ýetişdiren bolsa, siziň hanywadaňyza tohmat u buhtan eden bolsa, yza ýetişdiren bolsa meniň kowmumdan, adyny aýdyň, özüni maňa görkeziň, mana şul mejlisde men boýnuna gylyç bilen boýnuny kesip, Şol mejlisde soýup, kellesini siziň aýagyňyzyň aşagyna taslaýyn diýdi Allahu Ekber diýip awaz edip. Bilen dawat ediň Allahu Ekber. Eger biziň kowmumyz kabile Awsdan bolmasa, kabile Hazraçdan bolsa, Hazraç kowmundan bolsa, Onda hem bize emr etseňiz, ol kowmuň kaýsy neferi hem bolsa, gerdenini kesip katl edip men mana şu ýerde gözüňiziň alynda jezaýy amalyna ýetişdireýin diýdi Allahu Ekber diýip awaz edip. Soň ol kabile Ansarlar iki ketde-ketde kabilasy. Bir kabilasy kabile Hazraç. Onuň moýsefiri Sa'd ibn Ubadasy. Sa'd ibn Ubada Bul jaýyndan böküp turdy. Aýtdy ki, Ýa Resulallah, eger meniň kowmumdan bolsa, maňa emr etseňiz, men özüm gerdenini gyrkyp şu ýerde katl edip bereýin. Başga adam gerek däl ony katl etmeklige. Diýip ol, Hazreti Sa'd ibn Muazyň gepi azrak muňa ýakmady. Eger kabileýi Hazraçdan bolsam men katl edip bereýin diýse muňa ýakmady. Bul turdy da aýtdy ki, Ýa Resulallah, mana men özüm katl etjek, aýdyň görkeziň kim diýdi. Soň Hazreti Usaýd ibn Huzaýr razyýallahu anhu bular jaýyndan böküp turdular kabile Awsdan-ty. Soň bular aýtdy ki, Eý Sa'd ibn Ubada, bizler saňa geplämiz ýok, bizler munafyga gepleýäris. Bizler munafygyň mukabylynda Resulullahdan difa etýäris. Eger Resulullah emr etse, sen munafykdan difa eder gerek bolsaň, şol munafygy katl etjek bizler diýdi. Allahu ekber diýip awazy bir. Belent awazyň Allahu ekber diýip. Gördüler ki, azajyk bularyň ortasynda bir teşennüç peýda boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem minberden düşdüler dänigem. Bular aýtdylar ki, her kaýsyňyz öz öýüňize gidiň diýdi, baryň diýdi, hereket ediň diýdi. Her kaýsylaryny pygamberlerimiz iberip goýberdiler öz öýlerine. We pygamber sallallahu aleýhi we sellem özleri hem gaty gamgyn bolup, dyk bolup gaýtdylar öýlerine. Indi habar enemiz Hazreti Aýşe Siddiqa razyýallahu taala anhadan eşdiň. Häli bir aý boldy, bir aý bu wakyanyň merdimiň içinde gerdiş edip ýören melikin bu enemiziň habaram ýokdy ol wakyýadan. Bular Gazwe Beni Mustalakdan gelenden soň meriz boldular, kesel bolup galdylar. Habaram ýokdy bular. Amma şunçalyk bilýärdiler ki paýgamberlerimiz hemişe gelen pillan duşup halyň närakam diýip soraýardy başga wagtlarda. Lekin şu bir aýdan bäri paýgamberlerimiz daşardan gelip başga aýallardan sorap gitýär Aýşanyň haly närakam ýagşy boldum diýip özüne duşman ýörler paýgamberlerimiz. Şundan azrak aňladym diýýär paýgamberlerimiz menden hapamyka, näme bolduka? Bul gelip meniň halymy soran ýok diýip. Bu geplerden meniň habarym ýok diýip bolup ýören merdimiň içindäki gürrüňlerden, wakyýalardan diýip. Soň bir gün akşam Hazreti Umme Mistah radıyallahu taala anha Hazreti Ayşe Sıddıka radıyallahu taala anhanyň atasy Abu Bakr Sıddyk radıyallahu anhu halasynyň gyzy bolýardy. Bul hemişe hyzmat edip, Hazreti Aýşe Siddiqa razyýallahu ta'alanyň iş-güýçlerine bakyşyp, we bular meriz bolan pula gelip kömekleşip ýörýärdi. Bular şo gün agşam ýanynda bardy Hazreti Ummy Mistah razyýallahu ta'ala. Soň bir meýdanda geljek diýdiler. Ummy Mistah razyýallahu ta'ala bular hem bile çykdy. Ýaňky mamanyň özi. Soň bular ikisi bile barýardylar. Azrak baran pillasynda aýagy dabynyp, Hazreti Ummy Mistah razyýallahu ta'ala anha ýykyldy, ýaňky mama. Soň ol ýykylan pillasynda aýtdy ki, Ta'isa Mistah! Ta'isa Mistah! Mistah halak bolsun, Mistah halak bolsun diýip öz ogluna gargady. Soň Hazreti Aýşe razyýallahu ta'ala anha sorady ki, mama, siz na ogluňyza gargaýarsyňyz? Ogluňyz-a gazwa-i Bedre şerik bolan. Bul aýtdy ki, Jan gyzym seniň habaryň ýok diýdi. Bolan wakyýalardan Gazwa-i Beni Mustalakdan gelenden bäri takryban bir aý boldy. Bir aýdan bäri mana şu rakam gepler bar. Şul gepiň içine meniň oglumam goşulypdyr diýdi. Ol musulman wakyýa ise, lekin sada sada. Sada adamy özüne goşýar munafyklaryň özi. Sada adam bolsa, tebiýeti sada bolsa, onça fikri kawy bolmasa, huşýar, çalak bolmasa aldap gitýärler. Onam öz sapyna goşup. Bu pahyr sadasy üç nefer goşuldy. Bir nefer aýallardan, iki nefer halis sahabalardan Hasan ibn Sabit, Hazreti Mistah radıyallahu anhu bu ikisi bir sadaja adamdy. Bular bu gepe goşuldylar. We ýene bir aýalyň özi Hamna binti Jahş. Ana bul üçüsi bularyň özi bul gepe goşuldy mynafyklar bilen. Bularam aýdyşy ýokdy şu gürrüň bu ötmese boljak bu näme gep boldy pelan boldy pismidan boldy. Soň enesi şuny eşidip gahary gelen eken meniň oglum näme üçin goşulýar şu mynafyklaryň gepine? Näme üçin şularyň içine goşulyp şul gepi aýdyşýarmyşyn? Şondan gargy ýokdy ogluna. Ýykylan pyllanam ogluna gargady. Soň enemiz Hazreti Aýşe Siddyka razyýallahu taala anha aýtýar ki, bul gepi eşitdim diýýär, eşiden ugruma şo ýerde ýykylyp özümden gitdim diýýär. Ýykylyp özünden gitdiler. Endamy bir der basyp, gyzgyn basyp özümden gidip galdym diýýär. Ýagmyny özüme geldim, jogap çaý, mogap çaý, hiç zat ýadyma düşmedi. Men aýtdym diýýär ki, meni pes öňki jaýyma alyp bar diýip aýtdym. Meni getirdi. Pes öňki jaýyma. Gelip şo ýerde ýykyldym-ow we şo ýerde aglamana başladym diýer. Wah, purra boldy aziz kowumlar, köp bir ibretnak, afsusnak wakyýa. Taryhy islamda ki biziň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň hanywadalaryna bir rakam zulumlar, bir rakam tohmatlar, bohtanlar munafyklar tarapdan bolan şol jihetden Bul wakyýalardan ibrat almaly, sabak almaly, fikir we endişe etmeli. Hudaý nahasta Allah we onuň Resuly barasynda şu bilen hem şiýeleriniň özi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň hanywadalary barasynda galat akydalara, fasyt akydalar bar. Şiýeler şekilde galat we fasyt akydalara, betgümanlyklara mubtala bolup, Pygamberlerimiz, hanywadalary, sahaba-i kiramlar, imamlar, weliullahlar, salafus salyhynlar, ulamalar, tulabalar, warisin we enbiýalar barada we hemçinan abidat we zahidat päkdaman aýallar, mu'minin-i muhlisin musulmanlar barada Yzyndan tohmaty bohtan gurşap, towsiýe edip dusýa gurşap, mynafyklaryň safyna dahyl bolup Hudanyň gahry gazabyna giriftar bolamaly däl eken Allah Taala hemmelerimize nejat bersin. Inşaallahul aziz wakyanyň tefsirini, ahyryny wa hulasa netijelerini näme bolandyklaryny inşaallah aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah Taala hemmelerimize sabak ibret almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim we sallallahu taala ala hayri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmain bi rahmetike ya erhamer rahimin.